Assalamu alaykum berqarar döwletimizin bagtiyarlyk döwründe ýaşaýan iriz adamlar. Mehriban adamlar, biz gahrman arkadamyň saýasynda görüşimiz ýaly bagtiyar durmuşda ýaşaýar. Bizim türkmen medeniyetimiz, türkmen sunatymyz gahrman arkadamyň saýasynda bugun dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmenistan bir taraplaryň mekany ýaly arkadamyň saýasynda ulul şowguny depkinne dowam edýär. Ina görüşimiz ýaly gahrman arkadamyň saýasynda bugun ýaş dehinler, ýüze çykýar, sadannalar, aýdymçylar, şahirler, umman medeniýetiň ähli ulgumyny ýaş dehinler ýüze çykýar. Biz çalsadan gepleşigimiziň başyny bide şular ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredip beren hemde bize halipa şäherlik ýoluny açyp beren gahrman arkadagymyza jan taglyk tüýsürekden arzu edýär. Bizim her gerekli gepleşiklerimiziň her sanyna dürli ugurlardan, sadannalar, aýdymçylar, halipalar, şäherlikler gatnaşýar. Şeýlede şol halkymyzyň arasynda, ýaşlarymyzyň arasynda şu gepleşikleri görüp, ýaşlaryň arasynda höwes bildirýän ýaşlar bar. Şu gepleşiklerimizde de bizim bir näçe şu aýdymçylygymyz, sadanlarymyz gatnaşýar. Gepleşigimiz başynda häzir biz ýaş aýdymçylar bilen tanıştyraly. Aýdýarlar. Men aýdymçy Azady Rejepow. Arkadamyzyň bize gurup beren şeýle ajaýyp Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň uçurmy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň MUKAMlar köşkünde aýdymçy bolup zähmet çekken. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 2-nji ýyl talebi Myrat Öwezdurdyýew aýdymçy. Men Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 4-nji ýyl talebi Haýdar Muhammedow. Men aýdymçy Süleyman Eýberdiýew. Berekella ýigitler, ina mehribanlyşlar görüşimiz ýaly ýigitlerimiz, türkmen ýigitlerimiz özlerini tanıştyrdy. Häzir gepleşigimiz dowamynda bulan joşguny sözlerini şeýlede gow şirin milli aýdymlarymyzy, estrada aýdymlarymyzy hideşdirer. Ýöne şu aýdym estirmek hakynda şu aýdymçylygymyzy ustatlyk bilen sadanarlyk etjek ýigitlerimi häzir tanıştyralyň. Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 3-nji ýyllyk talebi Hojagelliýew Rahim yerden akardiyon tabirualı nedir sadanarlık eder aydımçılamada. Şeýlede ne mehriban illeşler yine de bir talip yigidimiz klaviş tabirualı ustatlıkla yerine getirecek sadannamız Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi Garaýew Hangelli hadir sadanarlyk eder. Ne şeýlede dutar tabirualyny Söhbet Anamradow, Gyjak tabirualyny Sapa Amanmuradow, skripka tabirualyny Bagtyar Tekedurdyýew. Şeýlede ana yine de bir klaviş tabirualymyzy ýaşlyk tele ýaýlymynyň sadannasy Halmuradow. Onu mehriban illeşler ýigitlerimiz bilen tanıştyrdyk. Häzir söhbetleşdigimizde aýdymlary, saallary başlamak gepleşigimiz başynda ýigitler näme diýär? Şan sadanna. Aýdymy aýtmak üçin esasy gowy sadannalar gerek. Özüm öz urunun ustad sadannalar gerek. Bizim gepleşigimizde şuň ustad sadannalarymyz gatnaşýar. Şeýlede bir näçe ýaş şägirt ýigitlerimiz gatnaşýar. Ilki bilen Türkmen milli dutarmyzyň owazy bugun her birimiziň çağalykdan gulagymyzda ýanglanýar. Dutar diýilende eýen bir näçe halipalarymyz gözüňe gelýär. Halipamyz Myrat Öwezdurdyýew, halipamyz Çar Täçmämedow, halipamyz Rejepow, şeýlede bir näçe halipalarymyz gözüňe gelýär. Dünýäniň niýetine gitsegem öz türkmen dutarmyzyň, türkmen gyjagymyzyň şeýlede bir näçe nusgawy kompozitorlarymyzyň eseri bugun dünýäň ýüzünde ýanglanýar. Şoňa da biz buýsanýas. Inni ina Söhbet Anamradowdan haýyş edeli, şükür bagşy kina filminden bir dutarın owazyny eşitdirip beräýin. Menem kaptandan kömek edeýin.
Berekellah söhbet. Köp sağ ol. Şu dutar tağduralmyň sesini bir mahmal owazyny eşitip berdin. Taňa da işinde o gelecekde üstünlük arzu edýäs. Näme esasy sadandan arzuwy, medeni dişýäriň arzuwy öz sunuty bilen, zähmeti bilen bir halkymyzyň söýgüsini gazanmak. Şonam söhbet taň arzu edýän. Köp sağ ol. Inni häzir söhbetleşik bilen ýaş ýigitlerimiz bilen häzir dowam edýäs. Ilkinji söhbetleşigimiz aýdymçy ýigitimiz Azady Rejepow. Azady birinji bilen gepleşigimizde seni hoş gördük. Näme her ýaş aýdymçy bol, umman medeni dişgär bol, ilki joşmaly adamlar bolup durýar. Şeýle de joşgundan şu halka geçirmeli adamlar bolup durýar. Şoň üçin senem ýaşlygyna garamazdan eger mümkin bolsa bir illeşlerimize bir şu buýsan sözlerine dowam etsek, onuň ýerinden ýene de aýdymlar bilen dowam eder. Gerekliğinden adam. Kerim Alipa, köp sağ olun. Yine şu gepleşige gatnaşýanymyzy özümüz şeýler begenýäs. Netiraýlym arkaly özümizini göremizde. Bizem şu yerlerde çıkış ederiz, şu yerlerde aýdym aýdars diýip özümizde içimizde arzu bolýar-da, arzumyzy etdik diýäbi. Jan watanymyz Türkmenistan arkadamyzyň saýasynda gününden gözelleşýär, gününden ösýär. Elbetde bizem medeniýet, sunat işgärler bolup, ajaýyplyklar, gözellikler görüp, joşman durmalyk mümkin däl. Gahrman arkadamyzy aýdymçylara, şular ýaly yerlerde çıkış etmeli, uly mümkinçilikler döretip beren üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama rowaj arsyn. Bizem elbetde şu ýaşlygymyza garamazdan öz aýdymlarymyz bilen, öz çıkışlarymyz bilen, täze aýdymlarymyz bilen elbetde halkymyza, watanymyza hyzmat ederiz. Köp sağ ol Azady. Gepleşige gatnaşmaga bir maslahat edemizde başta bir sen bilen ýadyňyza düşýän bolsa, näme aýdymlar aýdýan Azady diýemde. Halipa Türkmen halk aýdymlaryny aýtman, gowurýan diýipdiň de. O bizem ýürüýte şu Türkmen halk aýdymlaryny aýdýan ýigitlerimiz bolan üçin ýürüýtene biziň Türkmen milli dutarmyzy, gajagmyzy, milli sadural ähende çalýan ýigitlerimiz gepleşigimizde haýyş edip çağırdyk. Ýa-da eger mümkin bolsa bir Türkmen halk aýdym bilen gepleşigimizi başlaýsak. Haýsy aýdym bilen başlasak gowy bolar. Halipa, ýani dogry bela geçdiňizde ähli ýaşlarymyzyň içinde watançylyk duýgusy hasem oýanýar, hasem ösýär. Elbetde şu watançylyk duýgusy diýende oň aňarsyna millilik ýatýar. Däpde sorularymyz ýatýar. Berekellah. Şoň üçin bize miras galan Türkmen halk aýdymlarymyza Gürman halipamyzyň ýerine ýetiren bir aýdymlardan birini ýerine ýetirip bereýin. Barzalatin boylum sallanıp geçti. Gözüm vataştı hali gülcünüm. Hey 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 hey. Aklıma pardı mezmenlilerim. Edrim canım bakarım gülcünüm. Hey.
Örtü yaşanır giydi alem boy zirvemler kamatından ey hey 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 Av dişidir minlerler bana hayır Türk'ü derlerdir ey burcunum ey Yar seni Baksatın şeyda bilbil ötüşmez Ahurur mevlanam yana yetişmez Hey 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 Av derdim köptür derman bulma düşmedi Ötürürüm çıten bile burcunum Radiye girdim yarın bağına Dönüşüm fayaladım sana gibi Av gezem apasına yara toğuna Men nereden hayli uley burcunum uley من مرهم حبيب والورجينم وهاي من من برثم كالغلي وقرجن بيان Berekelle Azady. Mehriban ilişkiler Türkmenistan bir taraflan mekaniyeli ana şular ýaly milli aýdymlanma bilen dowam edýär. Bizim arkadamyň şu ýyly Türkmenistan bir taraflan mekaniyelip ýylan etmegim geçmiş bilen bagylyp bir düşünýär. Sebäbi ýanky Türkmen halkary şol ata-babalarymyzdan gelýän dostluk, dogonluk ýurtlarymyzda bolan hormaty, bunkunna arkadamyz ana şu Türkmenistan bir taraflı mekaniyelip ýylan etmeginiň ödüm hemmemiz üçin uly manysy bar. Indi mehriban ýerleşler görüşmede ýaly ýaş ýigitlerimiň nähili derejede aýdym aýdýanlygyna ödüňizden göz getirip oturan bolsaňyz gerek. Indi Azady ikinji aýdym nähili aýdym ýerine ýetireriz. Kerim Ali pa ikinji ýerine ýetirjä aýdym muny ýigitler bilen. Ýene de bir Türkmen milli halk aýdymyz bolan Dilber diýen aýdym ýerine ýetirip beraýyn.
Zallanın berdil verir Gözümü kubul kılın Umayın gayretil verir Ay didarımı min muştuk derdime delidir ver Tedilin navulu patlı bakar Sen bir açılan yol men haridar Danışsa kılvat yedillerin acayip Denik tarı dökülün bellerine acayip Kuşlar nedeki çemilerin acayip Arkımın ayrılma ney Ballarına acayip Benim adamı vermen bağım Aklını tanımayı Aşıkların atatı oyun bilen bağlıdır Öykün kineyseler kerişmiyor eder Birbirinin mıydın ölüp bir senadıdır Sesi gelse kulağıma bilbilim Yüzü vurmun yüzgüşü şarkın mutarı Alamın ademini Alamın ademini Algazın basanır Merke meydanına belli bekler Kerişmeyi merhem kılıp uyan isenir Mehtacini beyvan manzur kimin azhar Aldım budur almayın min günahkar Aklını tanımayı
Azady gepleşiklere gelip bir näçe halk aýdymlanmady, estrada aýdymlary öwrenip halkymyza ruhy lezzet paýlamagy tüýsürekden arzuw edýär, üstüne arzuw edýär. Sağ olun Alipa. Inni mehmanlar höwetleşdigmidi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Myrat Öwezdurdyýew bilen gepleşigmidi dowam edýär. Myrat, ýadyňa düşen bolsa arkadaşymyzyň bize mümkinçiliklerden ýanglanýarym telewätleşiginde sen marwelaýat boýunça ýeňijesi boldun. Sen hem şu bagtyar talip höküminde gepleşigimiziň dinleýijilerine bir ýürek buýsançlygyny aýdyp berseň, onuň ýygynyň bir aýdymlar bilen dowam edýär. Söz senden. Sağ olun Kerim Alipa, doğru gelip geçtiniz. Yani bize şeyle bir acayip sahnalarda bir çıkış ediyenimizde bir diýsen begenýe. Kahraman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, bir alyp barýan il ýurt bäkbetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerine hemişe rowat bolsun. Bize ne geljekde özümiziň täze aýdymlarymyz bilen halkymyza mehriban, kahraman arkadaşymyzy begendirers. Berekella Myrat. Inni Myrat, bir her aýdym şeň öz owazy bolýa, öz ýoly bolýa, öz halipasy bolýa. Senim ýanglanýarym telewätleşiginde şu tapawutlanan tarapyň şu halipalanmada hormat tökümini, bir halipalanmadyň aýdymlaryny ýerine ýetirdiň. Inni häzir eger mümkin bolsa her halipalarymyzyň aýdymlarynyň bir went aýdyp ber, onuň doğrulugyny da ýerine ýetirip bererdiň. Sağlık bolar bodurmuşum göl başı, dünýäň dardyr sagat şanım bolmasa. Adamy doýmaly bersem mökderli aşy, taşagynda buğdaýlanyň bolmasa, taşagynda buğdaýlanyň bolmasa. Akıl paýgaz gerek, adam kärligi, saylaw hormat gerek, ağda birelewel. Dostlaşyp ýöne garazam hilegerligi, saylamadlar sözdeyşanyň bolmasa, saylamadlar sözdeyşanyň bolmasa. Yüreğim pek bolup halka karasın, alkış yağar toyasını yarasın. Lukman bolu sırkı halını sorasın, dert yemlemez derman sözüm bolmasın, dert yemlemez derman sözüm bolmasın. Mehmanlar görýärmi? Nähili deginli ýaşlamyz bar. Gowanyas berekella halipamyz Ak Muhammed Saparowyň aýdymyny ustatlyk bilen ýerine ýetirdiň. Häzir indiki ýerine ýetirjek halipamyzyň adyny aýtmasaň, goý biziň hemmemiziň özümizi tanaly. Onu başlaýar. Gümürleşip karadağlar, gümürleşip karadağlar, dağlar görünü görünü. Karadır bir yerine sarıp, hıydır görünü görünü. Karadır bir yerine sarıp, hıydır görünü görünü. Ne eger mümkin bolsa Myrat, halipamyz Gurban Gummanowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir went ýerine ýetirip berseň. Bahar gülü, bahar yağdı, sen yallara o güllüngde yoluğalı, arzularım yoluğalı, nadarım bilemedül cimalini, bilemedül küşfini, siratini, silanımda
Diler kalsın o hayrana. Baktım bari görünen bir salgın bari gitmesin. Gitmey menin o gözlerimden akidamdan o gitmedi. Gitmey menin o gözlerimden akidamdan o gitmedi. Mehriban adamlar, Türkmenistan Döwlet Täzeçilik Banky, bankyň altyn asr kartyny saklaýjy müşteriler üçin cashback adly girdejli bank hyzmatynyň döredilendigini habar berýär. Cashback bank hyzmaty bank kartlary arkaly haritler we hyzmatlar üçin hasaplaşyklar nagd däl görnüşinde geçirilende müşteriniň altyn asr bank kartynyň hasabyna tölenýän pul syýlygy bolup durýar. Müşterilerimiz ýurdumyzyň söwda we hyzmat edýän nokatlaryny ornaşdyrylan tölew terminallary arkaly haritler we hyzmatlar üçin nagd däl görnüşinde bank kartlary bilen geçirilen tölewleriň müşterinden 0,10-5 götürüm derejetinde altyn asr bank kartlaryna pul syýlygyny ýagny cashback gazanýarlar. Şeýlekem talip haklary, esir haklary hemde döwlet kömek pullary geçirilen altyn asr bank kartlary boýunça cashback hyzmatynyň pul syýlygy bir götürüm derejetinde bellenendigini habar berýär. Hormatly müşteriler, bank kartlarynyň ähli döwrwap mümkinçiliklerinden we ahamatlyklarynyň peýdalanyň. Türkmenistan Döwlet Täzeçilik Banky hemişe siziň hyzmatyňyzda. Hani yeni näil halifalarymyzdan ýerine ýetirýän? Türkmenistanyň halk artisti Atagerli Garýadyň bir aýdan-aýdyndan älim moşur diýen aýdyna eňlenip bermekçi. Yeni gökte elim moşorda olli. Habarlaşmak adra geçti ismede. Yine başlamasak illi. Sıkı bilmem yatlamalarasından. Bir yaz, bir tar, bir an. Elim uçar aşıklarım yol idi. Koyup fumdi idim onday küçe. Şol dilberim toylmadı yalıde. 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 Indiki ýerine ýetirip berjek aýdym Türkmenistanyň atgan artisti Bally Hajyýewiň Sonagy diýen aýdymyny. Gidim öbe gidim mil, sonra çöptini sonra. Gidim öbe gidim mil, sonra gitini sonra. Bulmekandı bilbil, sonra gitini sonra. Bulmekandı bilbil, sonra çöptini sonra. Ak sonra git, gilyarıma yine git. Ak sevgilim. Gel yanıma yüreğim. Üstünlük arzu edýär. Seni sahnamyza gelip
bir dol görnüşde bir aydımlardan yerine getirip berey. Gel aytaqna. Dağlarda incirmeden yarçılar var. Yanağını yağda tal yar almadır var. Dağlarda incirmeden yarçılar var. Yanağını yağda tal yar almadır var. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli, aşkım derdi bağlıyla sevimim gari. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli, aşkım derdi bağlıyla sevimim gari. Vahbede yediydim sendek terini, örüm taşların ara böreği. Vahbede yediydim sendek terini, örüm taşların ara böreği. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli, aşkım derdi bağlıyla sevimim var. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli, aşkım derdi bağlıyla sevimim var. Edilimin sayasına sen gülür yüzüm, gönül gör kıvır kanayı baltamı bir. Edilimin sayasına sen gülür yüzüm, gönül gör kıvır kanayı baltamı bir. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli, aşkım derdi bağlıyla sevimim var. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli, aşkım derdi bağlıyla sevimim var. Sevimim var, sevimim var, sevimim var, sevimim var. Myrat ýaňy alipalanmadyň aydymlaryny ýerine ýetireňde bir bent ýerine ýetirdiň da. Haýsy aydym ýerine ýetirýän wagt dolaýdy aýtdy diýäňde. Şol ýaly füýz aydymlar da bular. Şoň üçin şol ina ýanky halipamyz Bayram Hudaýnazaryň döreden, saadyn döreden älim oşor diýen aydymyny ategelli halipamyz ýerine ýetirýär. Şonu dol görnüşine ýerine ýetirip berer eger mümkin bolsa. Uluky göz bilen. Elim uçurdu bağılış alır geçti üstümde. Yine başlamasa yigilli, çok bilmem yatlamalar atınlar. Aşıklarım yolini boynum idi bunlar geçer.
Uzaklara hiç gelmedik yalıydı, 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 Koşarda vallahi Doğulla da irem gitti gözümde Amma karlan hatarları bodulli Sevgali şu dünyanın yüzünde aşıklarım yol idi Boyum fımdı idi bundan geçe Uçaklara hiç gelmedik yalıydı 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 Mehruanileşler gepleşigimizi dowam edýär. Her gülüň öz ýygy bolşýar, her aýdymçyňam öz ýoly bar, öz bir owazy bar, öz tebigi bolan sesi bar. Ana biziň gepleşigimizde bir näçe aýdymçylarymyz gatnaşýar. Ana ol aýdymçylarymyzdan bugun kunna Türkmenistanyň dürli ýerlerinden gelip öz paýtagtymyz, gözel paýtagtymyzda dürli ýokary okuw jaýlarda bilim alýarlar. Şu bilim alýan ýerine de okuwundan daşaram bir medeni çäreler, o bayramçylyklarda uly höwes bilen aýdym aýdýarlar. Şol ýigitlerimiziň biri Mehruanileşler Myrat Öwezdurdyýew Türkmen Milli Konservatoriýanyň talibi Haydar Muhammedow. Haydar senem gepleşigimizde hoş gördük. Herlenmärini ýigitlerimizi görüp senem joşan bolsaň gerek. Onda söz senden. Sağ olun Aleypa. Türkmenistan bir taraplyk mekany elimizde Kahraman, Mehruan arkadamız ähli mümkinçilikleri bize döredip berýär. Diňe bize halipalarymyzyň dörejiliğimizi ýadowsuz zähme çekäýmek galýa. Berekeli. Bize şu ajaýyplykları döredip beren Mehruan, Kahraman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Goý Mehruan arkadamyzyň jany sag ömrü uzak bolsun. Il ýurt bähwitde tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Haydar eger mümkin bolsa milli ýeşigimizde buýsan pälenmäri şu aýdymlarymyza birek bire gowunyp birek bire buýsan päder maňa da gedek yeter diýip garaşy oturanyň duýulýar. Inni sen sahnamyza gelip ana şu söhbetden haýyş edeli dutarda bir halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarymyzyň birini bir ýerine ýetirip beräýsen. Olu höwes bilen. Harım söyleşeli aklın senin ağaçtanlar Ağaç hem gönlün alır elvan güller ağaçtan Kudretton bolan bünyadi Kudretton bolan bünyadi Yarattın bizek cenneti Havdu kevserinin fınvati tuğu dilen ağaçtan
Türkmensam yaragı Eşe Fatma'nın daragı Şirmaydın ağaçtın Aydını berdi kadir Allah'ım Aydını berdi kadir Allah'ım Kur'an başı bismillah Perden konuştarın tınla ıvıgatlan ağaçlan Hakkın vinafi Ay dilinde hakkın vinafi İslam içindir kuvveti Alı Zülfükar'ın Giffifi İsmuddin ağaçtan Ay Firdevsidir min sözüm Ay Firdevsidir menin sözüm İki dünyada ovadım Diğer dua fendikarım Parça güller ağaçtan Ay yefirim men gamharım men Parça güller ağaçtanır Alı Zülfükar'ın defezi Osmurdin ey ağaçtan Haydar, şu dutarı näçe ýaşyňdan bäri çalýan? Dutarı Türk Memleket Konservatoryasynyň ýanyna kyýürýti saçyk mekden 4-nji sinpa okuw elimden näşe Öwezdurdyýew kannyň halipalygyna. Berekella tolama. Sen diňe dutarda aýdýanmy, estradada aýdýanmy? Ya estradadan halka aýdymlary, estrada aýdymlaryny başardymdan ýerine ýetirýän. Inni ýigitlerimizden häzir haýyş edeli. Dutarym söhbede geçirip, onun ýerinden bir estradada aýdym ýerine ýetirip bere, haýsy aýdym ýerine ýetirip berdi. Türkmen halka aýdymy gara gözlüğünün diýen aýdymy ýerine ýetirip berdi. Şirin dil bilen sözleştim da
alım alma bilen narın alımda Şunu ýaly sahnalarda, şu yerlerde çıkış etmek, bagytda öz aydymlarymyz bilen öz başarnyklarymyzy görkezmek, äkli mümkinçilikleri arkadamy döredip berýär. Arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler mundan öýlem diňe rowaj alsyn. Berekella. Haydar gepleşigimize gelip durmaly. Ene innikidek sahanlaryna da gelip halk aydymlarymyza çıkış etmeňi tüýsürekden arzu edýär. Şu adam aydymlary gowy başardyňça ýerine ýetirdiň. Yine de gepleşiklerimize gelip şular ýaly aydymlar aýdyp bermek tüýsürekden arzu edýär. Üstüni arzu edýär. Geç aýerine. Görüşimiz ýaly ýaş ýigitlerimiz, mehriban ýyleşler. Hersiniň öz aýratynlygy bar, öz ustatlygy bar. Ýaşlarymyzyň bugun kunny öz zähmeti bilen aýdyma bolan, sada bolan hugusyny biz şu gepleşigimize gatnaşan ýaşlarymyzdan duýýas. Innedir gepleşigimize ýene de bir gatnaşan aýdymçylarymyzyň biri. Ana ýaş degen aýdymçymyz Öwezdurdyýew Süleyman. Süleyman jigim senem gepleşigimizde hoş gördük. Senem eger mümkin bolsa ilki bilen bir ýürek joşgyny beýan etseň, onuň ýerinden bir joşgyn aýdymlar bilen dowam etsek. Ona gezek senden jigim aýdy ber. Sağ ol Aleypam. Kahraman arkadamın sayesinde sunuğutumuz dünya ünlü yansalya. Kahraman arkadamız ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Biz aýdym aýdýas, saz çalýas, gepleşiklere gatnaşýas. Şu ajaýyplyklary döredip beren kahraman arkadamyzyň jany sag bolsun. Süleyman onu sahna geldi. Şoğunly aydymlaryň bir ýaşlamyzyň söýgüsini, gadan aydymlaryň bir iknatyny ýerine ýetirip berin. Onuň gepleşigimizi mehriban ýyleşler hemme bilelikde jemler. Gel Süleyman. Ellerime davartının karmanı
bakşişanım alya aşkamanın bağında bağında aşkamanın bağında beni dünyanın geliye yürü uyumeydin ya bakşişanım alya aşkamanın bağında bağında aşkamanın bağında Mehriban illeşler. Ana gepleşigimizin şu edekki tani tamam olup barya. Gepleşigimizin zemleyici pursatlaryny bir de şu azaýyplyklary döredip berýän, ýaşlamyz bilen bir sahnada çykyş edip o sadanlar bilen saz çalmagy, umman ähli şertlerde ýaşamagy mümkinçilikleri döredip berýän türkmen medeniýetiniň hakyny gahryman arkadamynyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ana gepleşigimiz zemleyici pursatyna gatnaşyp gow aýdym aýdyp beren ýigitlerimize, sadanlarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý elmidama halkymyzyň söýgüsini gazanmak her birimize meýser etsin. Ýene-de mehriban illeşler ýagşy günlerde görüşýänçek hoş sag bolun. Yada salyar cennet bağı Can vatanım Türkmenistan Arkadağın kalbi yali Oğudun sen Türkmenistan Arkadağın kalbi yali Oğudun sen Türkmenistan Parahat yutma o asman Can vatanım Türkmenistan Çar tarafı bağ olsan Can vatanım Türkmenistan Boyun misli gül gülistan Adi elim içredisan Vaspın efemiydim kesmen Can vatanım Türkmenistan Bayramlı günün ayın Yiyin jagana bolmaz tayın Mudam kulluğun optayın Can vatanım Türkmenistan Mudam kulluğun optayın Can vatanım Türkmenistan Parahat yutma o asman Can vatanım Türkmenistan Çar tarafı bağ olsan Can vatanım Türkmenistan Boyun misli gül gülistan Adi elim içredisan Vaspın efemiydim kesmen Can vatanım Türkmenistan Hayran eder yakındaşı Depedine bağıtın koşu Arkadağın göğün hoşu Can vatanım Türkmenistan Arkadağın göğün hoşu Can vatanım Türkmenistan Parahat yutma o asman Can vatanım Türkmenistan Çar tarafı bağ olsan Can vatanım Türkmenistan Boyun misli gül gülistan Adi elim içredisan Vaspın efemiydim kesme